Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 19-njy maýy. Hormatly watandaşlar, hormatly dinleyijiler, men siziň dikkatiňize bir möhüm şäher baradaky bildirişi ýetirmekçi. Bu şäherni geçirmek baradaky inisiatiwa daşary ýurtlarda hususanam Türkiýede iş alyp barýan Türkmenistanyň ýaşlar hereketinden gelip gowuşdy. Bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň bu ýaşlar hereketi öz boluşly bir jemgyýetçilik hereketi bolup durýar. Oňa da biziň gowuşutan Bayram Allalyýew, Dursultan ýaly ýyleşlenmez ýaş watandaşlarymyz ýol başçylyk edýär. Indi şu watandaşlarymyzyň ýol başçylygyna bir inisiatiwa gelip gowuşdy. Ol inisiatiwa näme bilen baglanşykly? Ol inisiatiwa häzir maý aýynyň 25-nde Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda şu Aşgabatyň 140 ýyllygyna bagyşlanyp geçiriljek uly dabara şäheretiniň öň ýany şu dünýä jemgyýetçiliginiň şol handa Türkmenistana barjak dünýäň dürli ýurtlarynyň resmiýetleriniň ünsüni şu Türkmenistanyň raýatlarynyň başdan geçirýän kynçylyklaryna çekmek üçin ýörüýte öňe sürildi. Indi bu ýaşlar bu näme teklip edýär? Ýaşlar her kim yerli ýerden dünýäň ähli künjeklerinde ýaşaýan biziň watandaşlarymyzyň ýörüýte video ýazgy bilen yerli ýerden çykyş etmeklerini öňe sürýärler. Bilemine şu Türkmenistanyň ýaşlar hereketiniň şu inisiatiwasyny dekdiň öten akşam Türkmenistanyň demokratik geňeşinde düýpli aralyp maslahatlaşdyk. Geňeşiň hemme agdalary bu inisiatiwany golladylar. Hememini yerli ýerden şu arada häzir şu geljek bir näçe günüň dowamyna şu geňeşiň agdalary bildirişler bilen çykyş ederler. Şol tanda men hem bunu golladym. Anyk aýtsak bu nämeden ibaret? Indi biz näme etmeli? Şu Türkmenistanyň halkynyň, Türkmenistanyň ähli raýatlarynyň şuňky başdan geçirýän problemlaryna dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmek üçin biz näme edip bileris? Ine ýaşlaryň öňe süren şu inisiatiwasy, men hususanam şu gollan inisiatiwam nämeden ibaret? Şu dünýäň islenlik ýerinde Türkmenistanyň içinde bolsun, Türkmenistanyň daşynda dünýäň islenlik künjeginde ýaşap beren biziň watandaşlarymyz şu aýyň 21-den başlap, 21-nji maýdan başlap edil şolunha Aşgabatyň 140 ýyllygynyň dawara edilmeginiň bosagosyna 21-den başlap 21, 22, 23, 24, 25-ne çenli aralykda şol 5 günüň dowamyna gyýyskaçyk bir video ýazgy alyp öz ýüzüň görkezmän bilersiňiz, öz ýüzüňizi görkezmänem bilersiňiz. Ýöne şol videoda siz şol gyýyskaçyk aljak videoňyzda olam 30 sekundam bolup biler, 40 sekundam, 1 minutdan bolup biler, 5 minutdan bolup biler. Ýöne mümkin bolýança gyýyska bolmaly. Şol gyýyskaçyk video ýazgyda siz Türkmenistanyna bar bolan, Türkmenistanyň içinde ýa-da Türkmenistanyň raýatlarynyň başdan geçirýän islenlik bir problemasyny alyp, şo problemany gozgap çagyryş etmeli. Näýdäli? Men Türkmenistanyň daşynda galdym, içine gidip bilenmok. Türkmenistanyň häkimetleri men aladam edenoklar. Häkimetler men Türkmenistanyň raýaty meni meniň ýurda barmagyma ýol açyň diýip bir gyýyskaçyk bir çagyryş edin. Haýsydyr bir problem alalyň. Her kim haýsydyr bir belli bir problemany alsyna şonu gozgosyn. Yerli ýerden. Biz şey etmek bilen näme etjek bolýar? Şey etmek bilen Türkmenistanyň raýatlarynyň şunkugyn tükünüksiz problemleri başdan geçirýänliklerini biz dünýä ýetirjek, dünýä jemgyýetçiligine ýetirjek bolýar. Şoň üçin siz dürli hil problemler alyň. Türkmenistanyň içindäki açlyk problemasyny alyň. Ýmit ýetmezçilik problemasyny alyň. Nowatlar problemasyny alyň. Ýurtdan daşyna çykmak problemasyny alyň. Ýurduň içinde işiň ýoklugy baradaky, iş tapyp bolmaýanlygy baradaky problemany alyň. Ýurduň içindäki korrupsiýa bilen baglanşykly problemalary alyň. Aýal ýylan hukuklarynyň baskylanma bilen baglanşykly problemalary alyň. Ýurtda Covid bilen baglanşykly talaba laýyk şäherleriň ýoly goýulmaýanlygy, göreş şäheretiniň koronawirusa garşy göreş şäheretiniň talaba laýyk goýulmaýanlygy bilen baglanşykly problemany alyň.
Bundan naşary oku, bilim sistemasyndaky bar bolan problemalary alyň. Halk hojalygynyň bar bolan problemalary alyň. Oba hojalygynyň problemalary alyň. Mallarçylyk, şugun yurdun depesinden ilen, halkın depesinden ilen, gurokçuluk bilen bağlanşykly ýüze çykan soňky problemalary alyň. İmit yetmezçiligi, et süýt önümleriniň yetmezçiligi, mallan gyrylýanlygy bilen baglanşykly problemalary alyň. Şu arada hökümetiň alada etmeýänligini gozgaň. İslendik problemalary alyň. Ýurdun daşynda öz okap beren çağalaňda pul geçirip bolmaýanlygy baradaky problemany alyň. Size verilen bank kartalarının işlemeýänligi bilen baglanşykly problemany alyň. Ondan naşary bizine gozak gelen pasport meselemiz var. Daşary ýurtlara çykan raýatlanmada Türkmenistanyň ilçanalary hem konsulluklar tarapyndan pasportlaryň berilmeýänligi bilen baglanşykly problemany alyň. Bulam kanun bozmakly. Şunýaly häkli problem, islendik problemany ödüňizde biňjelik edýän haýsydyr bir probleman ýa-da sizin dogan garyndaşlaryňyzda biňjelik edýän haýsydyr bir belli bir probleman alyňda şo problemany gozgap gyýyskaçyk video ýadyk ediň. Ýene-de bir gede gaýdýan o video ýadygda ýüzüňizi görkezmek hökman näl, ýüzüňizi görkezip çykyş etseňiz ola hatam gowy. Eger ýüzüňizi görkezmekden çekinýän bolsaňyz, haýsydyr bir zadyň suratyny görkeziň ýa bir şekli görkeziň ýa ýanyňyzdaky bir zady öwrüňde ýöne ez sesiňizi eşdirip video ýadyga çekin. Şo video ýadygynyň şu may aýynyň 20-inden başlap ine 2 gün galdy. Bir günden başlap nirede bir sosial ulgamlarda goýup başlaň. İslendik sosial ulgamda ol YouTube bolsan YouTube kanalyňyz ýokmy? Bir kanal açyň. Ol kıyın da atdel. Ya bolmasa onu kıyın görýän bolsaňyz TikTokda oturýarsyňyzmy? TikTokda goýuň. Instagramda oturýarsyňyzmy? Instagramda goýuň. Facebookda oturýarsyňyzmy? Facebookda goýuň. Kontakt diýen sosial ulgamda oturýarsyňyzmy? O taýda goýuň. Adnaklassnikda oturýarsyňyzmy? O taýda goýuň. İslendik ýerde goýup bilýäňiz, ýöne şonu 20-inden başlap goýup başlaň. Ödem ýöne bir gedek goýup çäklenmäňde 20-irine de, 22-sine de, 23-üne de goýuň. Mysal üçin 20-irine bir problemany gozgadyňyzmy? 22-sine başga problemany gozgap, ýene de goýuň şo sosial ulgamda. 23-üne ýene de başga problemany gozgaň. Problema tükönüksiz Türkmenistan bilen baglanşykly. Biziň halkymyzyň başyndan geçirýän problemalary tükönüksiz. Şolaryň islendigini alyňda gozgaň. Ödem dünýä jemgyýetçiligine çağıryň. Aýdyň halkara guramalary siz şoňa reaksiýa bildiriň. Dünýä ýurtlarynyň liderleri, hökümetleri ine Türkmenistanyň halkynyň başyndan geçirýän şular ýaly problemalary bar. Siz näme üçin dymýaňyz? Türkmenistanyň diktator rejimine batyş görkezdiň. Şu diktator rejim bir kanun oturan Türkmenistanyň prezidentiniň ýol başçylygyndaky rejim, hökümet biziň aladamy eden ok. Adam hukuklary barada, metduat adatly barada Türkmenistan iň bir izaky döwlet boldy. Iň izaky döwlet boldy şuň kun. Şoňa da ünsi çekin. Adamlar ýurda baryp bilen ok. Şonam aýratyn bir problema edip alyň. Hemme problemany garşdyrmaňda iň bolmanda bir probleman ýa-da bir katan probleman alyňda şonu gozgaň. Her bir adam etmeli şunu. Adamlar. Ýene de bir gede gaýdýan, şu häzir biz tutuş halk bolup şunu etsek, müňlerçe däl, 10 müňlerçe däl, 100 müňlerçe adam bolup häzir bir şu 5 ýylyň dowamynda her ýerde şu problema häzir goz bolup çykdy. Şoňa dünýäň jemgyýetçiliginiň ünsi çekilýär. Ödem dürli dillerde ediň. Türk diline gurlaýanmy? Türk diline ediň. Ya hiç dil bilen ýokmy? Türkmen diline ediň. İnglis diline gurlaýap bilýän, İnglis diline, Fransuz diline, İspan diline, islenlik dilde ýöne. Esasy bir zat, ýene şu çäre bilen baglanşykly. Şol goýjak video ýadgynyň aşagynda edilene şu men video ýadgynyň aşagyndaky at ýaly ady goýun. Oňa hashtag diýilýär. Ýörüýte bir hashtag belgesi bar. Şu hashtag belgesini şoň öňüne goýuňda, ina şu sözleri hökman ýadyň. Ine şu 3 tane söz hökman bolaýmaly, 3 tetir söz. Ine şoň öňüne şu ine ýanky gözüne jükýäli belge hashtag diýilýär. Şo belgini islendik sözüň öňüne goýsaňyz, şol adamlara çağırış etmek boldy bolýar. Şu adamdan ünsünü çekmek üçin. Sebäbi soň islendik adam ine şular aýdalyna birinji tetirde ýollar açylsyn diýen söz barmy? Şoň öňünde şular ýaly belge dursa, sizem islendik adam şular ýaly belge goýup şu sözi ýatsa, onsoň dünýäň türlü künjeginde hatda şu dili biziň dilimiz bilmeýän adam ýöne şu jagada sözi şey diýip bir ýerde ýatsa internetde.
şol sosial ulgamlaryň niýersinde duran bolsa şu çyk ýaşaňyň günden hatar bolup çykýar. Şoň üçin birine şular ýaly hashtag belgesini goýup şu aksiýany geçirmeli etdik. Şoň üçin sizden men haýyş edýän şu 3 letiriň 3 tem bolmaly siziň video ýazgyňyzyň aşagynda islendik ýerinde. Ýöne şu ad goýuňyzda video ýazga. Şu ady goýuň hökman. Ne birinji tetirde ya ýyldyna hatarlawam goýup bilersiňiz. Ene meniň şu video ýazgymyň aşagyna goýulşy ýaly ýyldyna hatarlap ýöne. Ne şu birinji söz bilen ikinji sözdüň arasynda hökman bir ýekece boşluk bolmaly. Bir harplik boşluk bolmaly. Probel diýerler orslar. Şu jagada ýerde bir harplik boşluk goýuňda arasyny açyp şu 3 sözi ýadyň. Şu 3 ýa-ni şu 3 jümleni ýadyň. Indi biz näme üçin bu taýda türkmen harplaryny ulanmadyk sebäbi aýdaly ingilisler hem şu ingilis dilli milletler hem daşary ýurtly milletler hem wekil ýurtlaryň wekilleri şoňa gatnaşjak bolsa olarda bu harpyň bolmadygy mümkin. Mysal üçin ça harpyň bolmadygy mümkin. Şoň üçin biz näme etdik? İslendik ýa-da bizniň ýa harpymyz bolmadygy mümkin. İslendik adamyň ýazyp bilmegini aňsatlaşdyrmak üçin biz türkmen harplaryny aýyrdyk da şu ingilis diline, latin diline, latin elifbesine bar bolan umumy dünýäň ähli günjeginde ulanylýan ýanky harplar ulandykda şunu şeýdip ýazmaly etdik. Şoň üçin sizem edir şeýdip ýazyň, ýollar açylsyn diýen sözi birikdirip ýazmaly edem. Bolmasa hashtag işlene onda. Bolmasa tapyp bolan okşor geçirilýän aksiýany. Şular ýaly aksiýa geçirilende hashtag ýazylanda sözler birleşdirilip ýazylýar. Şonam siz birleşdirip ýazyň. Ýollar açylsyn diýen sözi onun arasyna bir ýekece harpyň boşlugyny goýup ikinji sözi ýazýar, ikinji jümleni. O taýgam şu hashtag belgesini goýýar, gözlenejik belgesini. Soň ingilisçe ýazmaly. Open the flights. Ýani howa ýollaryny açyň diýmek bolýar şu. Open the flights diýip ýazyň. Ondan soň üçüncü jümleňem öňünde ýanky buňy ýerden ýene de bir harplik boşluk goýuňda ondan soň ýene hashtag belgesini goýup oňa ýerden orçça ýazyň. Открыть дороги diýe. Ýollary açyň diýmek bolýar. Şu ine şu 3 jümleni ýylydyna ýazyňda şu video ýazgyňyzyň adyna şonu beriň. Ondan onu ýan kaýdyşym ýaly islendik sosial ulgamda ýerleşdiriň şu videoňyzy. Siz WhatsApp'a ulanyp bilersiňiz. WhatsApp'yňam öýde ýanky gruppa bölüm bar, topar bölüm. Şu taýlarda goýup öz tanışlaryňyz bilen paýlaşyp bilersiňiz. Ya Telegramda goýup bilersiňiz, ya Imo'da goýup bilersiňiz, ya Viber'da goýup bilersiňiz. Şeýdip islendik mümkin bolan öz telefonuňyzy üstü bilen goýup biljek zadyňyz ya kompýuteriňiz üstüne goýuň. Ine şuňa biz ine Türkmenistanyň demokratik geňeşiniň adyndan biz ýüzlenmedýäs. Şu karara ine biziň şu birleşen Türkmen opozisiýamyz geldi şu karara. Biziň birleşen Türkmen opozisiýamyzyň ady şu gün Türkmenistanyň demokratik geňeşi diýilip adlandyrylýar. Ine gayrat ediňde şu çara goşuluň ýene de bir gaýtalýan Türkmenistanyň halkynyň ilatynyň şu günkü başdan geçirýän islendik problematyny alyňda şu problemany goýgan. Bolýa bir problemany goýgan, köpürak problemany goýgan gelse 2-3 tane problemany goýganda ýanky ýaly hashtagdi at goýuňda şonu aýyň 21-inden başlap 25-ine çenli nirde goýup bilseňiz sosial ulgam bilen haýtynda goýup bilseňiz şonu goýup başlaň. Ine biz häzir ne şu geljek 2 güniň dowamynda bildiriş bilen şu meşgullanýar, şonu halkyň dikkatyna ýetirjek bolýar. Siz hem gaýrat edinde, ine meňem şu çykyşymy ýa-da men beýleki eginleşlemiň eden şu baradaky bildirişini ýaýradyň. Ö tanışlaryňyz bilen ine şu bildirişi paýlaşyň. Şu tanışlaryňy taýýarlyk görsün 21-inden başlap 25-ine çenli goýup başlaň. Ine şu günkü bildirişim şundan ibaret. Ýöne şundan çetde galmaň adamlar indi bundan beýlek çydara wagt ýok. Indi biz ýerli ýerden şular ýaly şäherleri geçirmeli, dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmeli. Biz şu Türkmenistanyň diktator rejiminiň hakyky bedro ýüzüni dünýä wejera etmeli. Ödem şular ýaly şäherleri bizinle ýygyderli alyp barmaly. Bil serp dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.